Mar vilayatynyň polisiýasy mask rejimini berjay etmeýän wagty ele salynan we munyň jerimesini töläp bilmeýän adamlary paýta ýygmaga mejbur edýär. Şu gün 30 awgustda 30 töwerek adam Bayramaly şäherinden Garagum etrawynyň paýta meýdanlaryna ugruduldy diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy ýekşenbe güni habar berdi. Onun sözlerine göre olar polisiýanyň mask rejimini eden gödäwçiligine saklanan hemde jerime tölemäge ýagdaýy bolmadyk adamlardyr. Olardan bir günne 20 kilogram paýta ýygmak talap edilýär. Habarçy maskasyz ele salynan adamlary paýta meýdanlaryna mejburi äkitmek düzgünniň 29 awgustda girdilendigini habar berýär. Adamlaryň ilkinji tapgyry bu düzgüniň işe girdilmeginiň ertesi güni 30 awgustda mejburi paýta ýygmaga äkidildi. Ýatlasak geçen anly güni Azatlyk radiosynyň marly habarçysy polisiýanyň vilayatda gödäwçiligi güýçlendirendigini, polisiýa işgärleriniň ýörüýti awtobuslarda regionyň çägine aýlanyp maskasyz adamlary tutýanlygyny, olaryň polisiýa bölümine äkidilýänliklerini habar berdi. Polisiýa bölümine eltilen adamlara ilki 60 manat möçberini jerime salyndy. Onu tölemäge ýagdaýy bolmadyk adamlar paýta ýygmaga mejbur edilýär. Adamlary paýta meýdanlaryna alyp gidýän awtobus ýerden saat 8-de polisiýa bölümine gelýär. Adamlara da saat 8-de polisiýa bölümine gelmeli diýip aýdylýar diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä maskasyz tutulup polisiýanyň belligine düşen adamlar paýta meýdanlaryna gitmek üçin polisiýa bölümine wagtyna barmadyk ýagdaýyna olaryň dürli cezalara duçar boljokdugy duýdurulýar. Habarçy adamlaryň polisiýa idarasyna wagtyna gelmedik ýagdaýyna olaryň tejen etrafynda ýerleşýän zähmet düzýe düşürmesine basylmak ýa-da olary agyr jerime salmak ýaly haýwatlar bilen gorkutulýanyny habar berdi. Şeýle-de paýta äkidilen adamlaryň pasportlary polisiýa bölüminde saklanýar. Günnelik paýta tapşyrygyny berjay eden adamlaryň pasportlary ýygyna gaýtarylyp berilýär. Birinji gezek bolan üçin öýlen saat 3 çenli paýta ýygyrsyňyz. Her adam 20 kilogram paýta ýygmaly. Kim 20 kilogram paýta ýygsa, onuň pasporty ýygyna gaýdyp berilir. Egerde kimin ýygan paýtasy 20 kilogramy ýetmese, ol ertirem paýta ýygmagy gider diýip habarçy maskasyz ele salynan adamlara 30 awgustda ýerden tapşyryk beren bir polisiýa işgäriniň sözlerini getirdi. Habarçy polisiýa tarapyndan mejburi paýta ýygdyrylýan adamlara hiç hili tölegin tölenmejekdiginiň duýdurulanlygyny habar berdi. Kärene ýer eýeleri habarçynyň tasdiklamagyna görä adaty ýygymçylaryň ýygan 1 kilogram paýtasyna hiline görä 20 ýa 30 tenge töleg töleýär. Häkimiýetler mask rejimini berjay etmeýän wagty polisiýa tarapyndan ele salynan we jerime tölegini töläp bilmeýänlikler üçin mejburi paýta ýygdyrylýan adamlaryň saglyk ýagdaýynyň bardygy ýa-da ýokdugy bilen gyzyklanmaýarlar diýip habarçy aýtdy. Jerime töläp bilmeýän bolsaň maska dakynmaly ekeniňi ýerler diýip habarçy polisiýanyň sözlerini getirdi. Mask rejimi Türkmenistanyň iýulyň ortalaryna girdildi. 12-nji we 13-nji iýulda Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman tenagat ministrligi iki aýry başga maglumat ýaýradyp raýatlary howanyň düzümine tolan bölejikleriniň artmagy sebäpli maska giýmegi maslahat berdi. Koronavirus pandemiýasy dowam edýän wagty dünýä ýurtlarynyň aglabasy onuň ýaýramagyny haýallatmak üçin mejbur maska düzgünlügi ýerdi. Ýöne Türkmenistan bu düzgünü howanyň düzümine tolan bölejikleriniň artmagy bilen ýylteşdirip durmuşa geçirdi. Azatlyk radiosy maska düzgünlüğünü berjay etmeýänligi sebäpli ele salynyp paýta ýygmaga mejbur edilýän raýatlar barada Mar vilayatynyň polisiýa bölümünden goşmaçy maglumat alyp bilmedi. Maglumat üçin aýdylsa şu günler Türkmenistany paýta möhüsimi dowam edýär. Mundan öňki ýyllarda hukuk goraýjy toparlar ençeme gerek türkmen häkimetleriniň paýta önümçiliginden mejburi zähmetden peýdalanmagyny tanqid etdiler. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda Mary şäheriniň polisiýasy eklenji üçin öz hususy hojalyklaryny öndürýän önümlerini bazarlaryň golaýynda satýan satyjylara garşy gözegçiligi güýçlendirdi. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän yerli habarçysy polisiýanyň bazarlaryň daş töwereginde azyk önümlerini satýan satyjylaryň haritlaryny ellerinden alýandygyny we olary polisiýa merkezine çagyrýandygyny aýdýar. Mollonepes köçesiniň uğrunda yerleşen gök bağdarın goloyunda daydalar, qarry eneler yerde oturup bakçalarında yetiştiren üzüm, pomidor ýaly haritleri satýarlar. Ýöne soňky bir hepdäniň dowamında polisiýa işgärleri daydaların haritlerini ellerinden alıp öz awtologlaryna ýükleýärler. Olar daydalara öýlen polisiýa merkezine barmalydygyny duýdurýarlar diýip gizlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy 28 awgustda gurrun berdi. Habarçy käbir
polisiýa işgärleriniň satyjylar bilen gödük çemeleşýändigini aýdyp, azyk önümleri elinden alınan daýdalaryň arasynda aglaýanlaryna ýa-da polisiýa bilen dawalaşýanlaryna hem duş gelse bolýandygyny belleýär. Polisiýa işgärleriniň käbiri satyjy daýdalaryň garry eneleriň üstüne gyýgyrýar. Polisiýa bilen daýdalaryň ýa-da olaryň çağlarynyň arasynda ýakalaşyk hem bolýar. Şeýle waka bolanda polisiýa olary tutsak edýär diýip habarçy aýtdy. Ol daýdalaryň her biriniň satyga çykarýan haritlarynyň umumy möçberiniň 8-10 kilogramdan geçmeýändigine ünsü çekip, olaryň umumy söwdasynyň ortaça 50 manada deň bolýandygyny hem çaklaýar. Daýdalar güzeran eklençleriniň barha agyrlaşýandygyny aýdýarlar. Olaryň käbiri öz bakçalarynda yetişdiren haritlaryny satyp, öz maşgalasyna azda kände maddi goşunt edýändiklerini aýdýarlar. Käbiri bolsa gök badaryň daş ýüzündäki oku badaryndan çağlaryna ýa-da aktyklaryna börük, oku fartugy we bantik ýaly haritlary almakçy bolandyklaryny aýdýarlar diýip habarçy sözüni jemledi. Adatlyk radiosuna yerde adyk önümlerini satýan satyjylara edilýän gödöwçiligiň güýçlenmegi we onuň sebäpleri barada Mary Belaýet hem de şäher häkimliklerinden şeýlede polisiýa bölümünden kommentari almak başartmady. Türkmenistanda indi 10 ýyldan gowrak wagt bäri ilatyň öz hojalyklaryny öndüren gök bakça, süýt, gatyk we ýumurtga ýaly önümlerini bazarlaryň daş töreginde ýa-da etrapçalaryň aralarynda satmagy ruhsat berilmeýär. Türkmen häkimetleri söwdanyň bu görnüşiniň bir kanundygyny, olaryň ýürite ruhsatnama we bazarlarda söwda tekçelerini almalydygyny aýdyp, köçede azyk önümleri satýanlara garşy gödöwçiliklerini wagtal güýçlendirýärler. Şol bir wagtda azyk önümlerini bazarlaryň daş töreginde satýan kiçi söwdegärler bazarlarda söwda etmek üçin ruhsatnamany almagyň kyndygyny we söwda tekçeleriniň kireyiniň özleriniň maddi mümkinçiliginden aşa gymmatdygyny aýdýarlar. Geçen ýylyň oktýabrynda Adatlygyň Lewapdaky habarçysy polisiýa işgärleriniň yerde azyk önümlerini satýan satyjylary bazaryň goloýundan kowýandygyny, satyjylara paýyş sözleri aýdyp gödük çemeleşýändigini, hatda olaryň azyk önümlerini yere döküp zaýalaýandygyny habar berdi. Türkmenistanda 3 ýyldan gowrak wagt bäri ýiti ykdysady kynçylyklar dowam edýär. Hökümet resmiýetleri ykdysady kynçylyklar we munyň bilen bagly ilatyň yaramazlaşýan ýaşaýyş durmuş şertlerini açaçan boyun almaýar. Pandemiýanyň fonunda Türkmenistan täze okuw ýylyna başlamaga taýýarlanýan mahaly Aşgabatly enatalar we molimler her gün diýenýaly täze görkezmeler we talaplar bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän Aşgabatdaky habarçysy enatalaryň hem maddi çykdyjy hem de wagt sarp edip berjäy edýän talaplarynyň käbiriniň soňu bilen ýatyrylýandygyny aýdýar. Mundan bir hepde çemesi öň molimler enatalara jaň edip 30 awgustda çenli ähli okuwçylaryň sağlık resminamasını tawşyrmalydygyny aýtdylar. Şondan soň enatalar bu resminamaları almak işini tiýleşdirdiler diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 31 awgustda gürrüň berdi. Onuň sözüne görä käbir enatalar çağlary bilen gulak, burun, göz lukmanlaryndan geçip gan we peşew tawşyryp resminamalary aldylar. Olaryň käbiri bolsa nowatlarda durup çağlaryny virus ýokuşma howpuna duçar etmediligi üçin resminamalary satyn aldylar. Enatalar munyň üçin 5-25 manat aralygynda pul tölediler. Olaryň köpüsi bu resminamaları tawşyrandan soň 28 awgustda molimler saglyk resminamalarynyň öňküsi ýalydyny 1-nji synpa başlayan okuwçylardan talap edilýändigini, galan okuwçylar üçin ýatyrlandygyny ýagny gerek däldigini aýtdylar diýip enatalaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy belledi. Şeýlede ilk wada mektep ýolbaşçylary okuwçylaryň matadan tikilen köp gedek ulanyp bolýan maskalary ulanmagyna ruhsat berilýändigini aýtdylar. Käbir mekteplerde bolsa bu maskalaryň diňe ýaşyl reňkdäki matadan tikilen bolmalydygyny talap etdiler. Bular 3,5-10 manatdan satylýar. Ýöne enatalaryň köpüsi bu maskalary satyn alandan soň olary okuwçylaryň diňe lukmançylyk maskalaryny ulanyp bilýändigini habar berdiler. Soňky talaba görä her okuwçy günde 3 san lukmançylyk maskasyny mektebe eltmeli we olar her 2 sagatdan ulanylan maskalary zyňarýaly her sympda bir bedre chlorid
aýyt ergeni bolmaly diýip habarçy bellidi. Mundan başga molimler her bir okuwçyda bolmaly hökmany sanitariýa ýa-da derman haltalaryndan başga da her bir sınıfta 15 uly çüýşe antiseptigin, 15 gutu pagtaly çöpüň we çyg salfetkanyň, aksalin geliniň hemde 350 sany medisina maskasynyň bolmalydygyny ma'lum etdiler. Bularyň ählisi enatalaryň hasabyna satyn alynmaly. Olaryň bahalarynyň ýygyderli gymmatlaýandygy häkimetler tarapyndan hasaba alynmaýar. Şeýle-de dermanhanalarda her ele 5 sany ýa-da gapdalyndan 10 manatlyk dermany satyn alanyňda 20 sany maska satylýan mahaly her sınıfa 350 maska nädip satyn almaly. Gumanitar kömek nirede, näme üçin döwlet iň bolmanda çağalara kömek etmeýär diýip anonimlik şertinde söhbetdeş bolan enatalaryň biri habarçymyza aýtdy. Şol bir wagtda habarçy paýtagtyň rus we türkmen dillerinde bilim berýän mekdeplerindäki sınıflaryň her birinde okuwçylaryň sanynyň 50'e ýetýändigini aýdyp, bu sınıflary bölmek barada maslahat edilýändigini belleýär. Pandemiýa sebäpli girdilen täze düzgünlere göre ilk wada sınıflaryň 2'e bölünjektigi aýdyldy. Soňra sınıfda 15 okuwçynyň bolmalydygy talap edildi. Rus sınıflarda ortaça 40 okuwçy okuýar. Başlangyç sınıflarda olaryň sany 50'e çenli ýetýär. Häzirki wagtda 55-nji mektep ýaly rus we türkmen dillerinde bilim berýän mektepleriň türkmen sınıflarynyň goloý goltumdaky türkmen mekteplerine geçiriljekdigi barada gurrunlar bar diýip habarçy aýtdy. Bu aralykda Adatlyň Lebap welaýatynyň habarçylarynyň biri käbir mektepleriň täze okuw we iş tertibine geçirilendigini habar berýär. Muňa laýyklykda mekteplerde sapaklar ýerden saat 6:30-da başlap akşam saat 21:00-da tamamlanar. Fara wetrawynyň mektep molimleri 15 saat mektepde işlemeli bolarlar. Sebäbi öň mektepler kiçidigi sebäpli sapaklar 2-3 smenada geçirilen bolsa indi 9-11 smenada geçiriler. Molimler bu iş saatyndan närazy. Mektepleriň goloýunda ýaşaýan okuwçylar soňky smenada okarlar diýip habarçy molimleriň we enatalaryň ençemesine salgylanyp 31-nji awgustda habar berdi. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Türkmenistanyň bilim ministrliginden we onuň Aşgabat şäherindäki hemde Fara wetrawynyňky bölümlerinden kommentari alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri ýurtda koronavirus keseliniň ýokdugyny tekrarlasa da Türkmen hökümetine ýakynlyk bilen tanalýan internet neşirleri 1-nji sentýabrda başlanjak sapaklaryň täze düzgünlere laýyklykda geçiriljekdigini habar berdi. Täze düzgünlere laýyklykda sınıf otoglarynda okuwçylar bir-birinden 2 metr aralykda oturdular. Şeýle-de okuwçylardan, molimlerden we texniki işgärlerden maska dakynmak talap ediler. Mundan başga 1-nji sınıf okuwçylar üçin her sapak 25 minut, 2-4-nji sınıflar üçin 30 minut we 5-11-nji sınıflar üçin 35 minut dowam eder. Bütün Dünya Bankynyň awgustyň başynda çap eden beýanatynda aýdylmagyna görä, koronavirus pandemiýasy Merkezi Aziýa ýurtlarynda bilime, adam kapitalynyň hiline we durmuş ykdysady ösüşiniň derejesine uzak wagtlyk negativ täsir eder. Sebitdäki okuwçylar bilimleri boýunça Ýewropaly deňduşlaryndan 1,5 ýyl izde süýrenýär. Koronavirus pandemiýasy bilim ulgamyna şeýle bir agyr zarba urýar welin, onuň täsiri diňe Merkezi Aziýada 44 milliard dolar ykdysady ýitgini hem goşmak bilen onlarça ýyldan soň ýüze çykar diýip Bütün Dünya Bankynyň hasabatynda aýdylýar.